السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك باك الله تبارك وتعالى همانذين طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين أترشق لنذ ومحبت لنذي تمام دعاي خير لنذي لطف وكرم بلا قبول دبتا همانذا إيلون إتشرين دوس يارن قوم خيشن إناتان أغلغيرن دنيا وآخرات سعادة قننمك يذا عقلق بيثن إن شاء الله. خداي تعالى دين دنيا آباد هسن. خداي تعالى يردك وقوندك آفاتن همانذي تشرلنذ بلن بلا آفاتن محفوظ هسن إن شاء الله. Yurdumuz parahat bolup, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağdı birliğinden, din dünyamız avatlıktan, mehabbet ve ittihad ve emniyetlikten ayırmasın inşallah. Şu ortada birine boşanrak yeri var, dışarıda soğuk havada, dışarıda durullu döken, görüntüdü, bir adet evrak süyüştüğünüz din dünyanız avat bolsun canımda. Olqaftan giyik dulu cay tapman daşır ivanna soğuk bolacak. Xuday izzetini arttırsın. Maşallah. Barakallah. Geleyliğin server serdar-ı alem rahmetül lil alemin Habibullah Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışına ve onun biricede muhtasar almalı mühim dersleri de Allah köplüdüğünden hizmetine de yetirirsin inşallah. Hayhiyagday 10,000 sahabası taze Müslüman olan hadir Müslüman olmadıktır az sanba Mekkeli adamla hemmesini işlerinde 10,000 sahabe olup Cengi Huneyn'e gaşin Huneyn diyen bir yer, bir oy, bir giyin, bir meydan yönü iki tarafı dağ Mekke'ye Mukarreme'ye giden, Umra'ya giden, Hac'a gideli bilendir. Dövruğu tamam dağlıktır. Muhammed şu Huneyn diyen yere gaşin uğradılar. Ve haraca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem في 12,000 من المسلمين فقال رجل لو لقينا بني شيبان ما بالينا ولا يغلبنا اليوم أحد من قلة. بجن يوم حنين جنگ حنين سورية توبة يغرم ماشلين جعايدا شجن قررنوا إما شجن غير ماكاك hakikaten bir 5 dakika mukaddeme bayat aydılmalı oluyor. Mukaddeme aydılmasa bir neçe zihinler, fikirler harap olacak.
12 ming bolup çykypdyrlar. Mundan ozalky jeňlerde näçe bolup çykardylar? 300 nefer, 500 nefer, 1000 nefer, 2000 nefer. Hemme Medineli bilen üýşellerini 3000 nefer bolardylar. Bigedek 12 ming nefer. Ýöne kafirler 22, 23, 24 ming nefer ha otayba. Kafirler musulmanlaryň 2 esse kän. Ýöne musulmanlar öňkü jeňe nisbeten öňkü jeňlerde 500 nefer, 1000 nefer, 2000 nefer, indi munda näçe? Munda 12 ming nefermişler. Aham ýolla adam da peýgamberlerden başga kiş günah etmeýär diýip bolmaýar. Sahabalaryň arasynda bir iştibalyk pikir bolupdyr. Aýdýan görüňüm tamam tarih kitaplarda bir görüň. Tarih kitaplar koy, hut Kur'an-ı Kerim'de var şu görüň. Hiç yeri ýok bu görüň, kaptandan çykarýar. Sahabalar bir iştiba edipdirler. Näme iştiba? Buň biz beter kan edipdirler. Buň basylmaýar edipdirler. Nämesi iştibaşyň? Bir lahza gaflat gelipdir. Allah Taala bize kömek berse biz eglimän alar diýip o kep zat ýatlaryna düşmändir. İz a'jabatkum kasratukum hut Kur'an şe. Ey musulmanlar bil kendi ýerdiňiz aňalýadyňyz da öz kärliňizde diye. Şundan çürüň bir ada çykyp bir gurrun aýdym ol diye. İnsan zayıfça insanla ilmi köfelse, maly köfelse, awadallygy bolsa, tahsilaty ýokary çykyberse, insanyň agdyny, elini, hünerini adamlar şonu gözleşi berse, adam bireme Hudaý Taalaň nygmatyny şoňa allanyp Allahny ýatdan çykaraýan bolmaly. Eliniň hüneri bolsa, ilmi bolsa, tahsilaty bolsa, pulu bolsa, awadallygy bolsa, adamlar şonu gözleşi berenni Hudaý ýatdan çykaryp bir gafil bolýan bolmaly adam. Gaflat diýerler şoň adyna. Gaflat bir Allahny ýatdan çykarmak. Aham adam Allahny da inni geleli şu görüňe. Şondan meýlek adam iki tüýsli bolýar. Biri köplerçe musulmanlar şeýle. Şayet hemmemiz de şeýle bolýar. Şon sahabalar da şeýlemişdi. Biri adam özünün malyny allanyp bir günah iş etse, awadallygyny allansa, zirenligini allansa, pulunu allansa, hulasy öz ýanyňky zatlaryny allansa, Hudaý Taala şoňa bir kynçylyk kökediýär. Bir gireftari şoň üstüne oklaýar. Köplerçe musulmanlar şeýle. Oham ol adam näme etdiýär? Bilýärda men şu günahny edensem şunu Hudaý maňa kökedi diýär. Şu kim adamlar? Köplerçe Hudaý Taala gowa adamlara şejire kökediýär. Näme diýip? Allanyp uzak gitmer ýany. Basym Allah'ın gapsyny öwürler ýaly. Hemmäňiz bilýärsiňiz muny. Şon inşallah hemmäňiz Allah'ın ýanyna gowa adamlardandyrsınız. Adam bir iştiba etdiýär, bir görýärde şoň baran. Ay ömdi bilýärdim diýär, ýüregime düşüpdi diýär, men falan zat günah edensem şu diýär. Şo ýüregiňe düşýänmi? Dogry da şo. Şol hak şo. Şo falan zat edensem şo, dogry şo ýüregiňe düşüp duran. Şo ýüregiňe düşürýän Hudaý Taala şonu. Şu sahabalar şeýle bolupdyrlar. Bir känni bir lahza gaflata düşüpdirler. İşte görersiň bulara bir kynçylyk düşüşekde mutassifana. Emma ýene bir tüýsli adamlar bolýar. Özüniň ilmina, zirenligine, hünerini, adamlar şonu gözleýärligine allanýar, Allahdan gafil bolýar. Aham bir kynçylykla düşýär ýa düşmeýär. Bir hiç tövbe etmeýär. Ýa-da günah işler edýäti, Hudaýdan gafil bolýaty, emma maňa onu da kynçylykla düşmeýär. Onu da gülüp gezip, onu da gülü berýär. Yeni günah işet ýaşa puluna, derenligine, awadallygyna, tahsilatyna daýanyp bija kän kepleýär, kän zatlar aýdýar. Kur'an barada, din barada. Oham maňa bir afet, maňa bir müşkil düşmeýär. Oham näme etýär? Öňküden bitir kän kepleýär. Oham näme bolýar? Şol adam ýa kafir bolýar soňra, ýa fasyk bolýar. Ora gowy düşünýänsiňiz näme diýänimi? Şol adamly görüň, şähriň içinde döwrekde bardyr.
Köplerçe men bilýän bir tor gelillerde da bolýandyr. Kärre kepler berýändir din barada, Hudaý barada, Ahun molla barada, Kur'an barada, def berýärler barada. Bija kepler berýär, Hudaý da oňa afet köklemeye, üstüne musibet düşürmeye, om özüne näme qadip kärre kepler kafir bolýar. Kim ýaly? Firavun ýany. Oňa guruhy Firavuni diýerler. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ey cemaat, Firavun ömrüni bir merizlemendir da. Ahir özüne men Hudaý diýipdir. Men Hudaý diýipdir, adamlara secde edin baňa diýipdir. Enha. Qysgaça bu muqaddimany aýtmasam, men gurruna girip bilmeýän, şaýat günahkar boldum şu muqaddimany aýtmasam. Biz gawa adam gowlugyna Hudaý Taala bir günäýiş, bir iştiwa iş edenni bir kynçylyga düşýär, Hudaýdan rahmat şu. Ey Hudaýa men iştiwa etdim diýip Allahyň gapsyna girer ýani. Emma bir tor adamla bir towar gelilli, bir sowady bolsa, pulu bolsa, awdallygy bolsa, mudam janysa, mudam keyif kok, kärrakdaklar kepliye, günäýişleri edýär. Maňa hiç tat bolana, Hudaý maňa hiç tat kökedena, am öňküden meter kän kepliye, öňküden meter biderek zatlar aýdy berýär. Aýdy berýär, ya kafir bolýar, ya fasyk bolýar. Ol Hudaýyň söýmeýän adamlar. Ine geleýin sahabalan gurruna. وخرج الرجال من مكة المكرمة مع النبي صلى الله عليه وسلم على غير دين فلم يغادر منهم أحدا. Peygamberimiz çıkanna Mekke'ye mukarremedin cengi Huneyn'e gaşin, şun inşallah cengi Huneyn'in gurruna giriyat. Mekke'de hazır Müslüman olmadık adamla varmıştık. Peygamberimiz 2 aylap vakt berýän, 4 aylap vakt berýän, ola da çıkıptırlar. ينظرون لمن تكون الدائرة فيصيبون من الغنائم ولا يكرهون أن تكون الصدمة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Şu kafir da çıktıdan yöne Müslümanların grubunun içinde ha. Peygamberimizin yanında. Onlar çıkıptırlar yöne jeng görmege. Göreýlik kim basýa, kim basylýar. Bir wagt Peygamberimiz şikast ise, Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam agram düştü de gynanjak adamlar diýil ha. Gynanjak adamlar diýil. Olar da grubun içine giripdir. Hulata iki qoşun biri-birine yakınlaşıp gelýär. وَلَمَّا كَانَ مِنَ اللَّيْلِ عَمَدَ قَائِدُ الْمُشْرِكِينَ إِلَى أَصْحَابِهِ فَعَبَّأَهُمْ فِي وَادِي حُنَيْنٍ. Giyjan yarınna dangdan önçe seher wagtynda kafirlaryň başlary kafirleri Huneyn diýen mantygy jeng meýdany bolsun, şo taýda taksimbendi etipdir, bölüpdir öz kafir öz goşunyny. وفرق الناس فيه فكانوا كمنوا للمسلمين في شعاب الوادي ومضايقه وأوعز إلى الناس أن يحملوا حملة واحدة. Müslümanların zerer çekecekleri müteessifane işladı. Ol kafir baştakları kafirler bölüptür. Şu Huneyn'in her yerine, Huneyn'den giyin dere, giyin meydanına her yerine çökök bolsa, her yerine oy olsa, her yerine bir meydancık bolsa tamam kafirlerden doldurup koyuptur. Himme koşununa da himmesine aydıptır. Bir elam edemizde 25.000, 24.000 koşun himmeniz birden hemledin deyiptir. Emme sahabalar buna teyyarlıkları yok. Sahabalar näme pikir bilen gelýär? Daň atar, gün nogor, hol hem meydan bolar, ortaga gelip boşart diýip şu pikir bilen gelýär. وعبأ رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه وصفهم صفوفا في السحر. Dan wagtynda, dan ýa-ni selalik wagtda Peygamberimiz özüniň sahabalaryny bölüpdir. ووضع الألوية على أهلها مع المهاجرين لواء يحملها عمر بن الخطاب رضي الله عنه ولواء يحملها علي المرتضى كرم الله وجهه ولواء يحملها سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. 20-30 perçem baydak Peygamberimiz bölük 20-30 baydak perçem paýlapdyr.
Hazreti Ali'ye birin vertir, Hazreti Ömer'e birin vertir, Sa'd ibn Abi Waqqas birin, Mekkellere vertir, başka taifelere vertir. Her neçe pehlivan içinde barmıştık, her gaysine bir tane vertir. Her gaysine bir baydak vertir, perçem vertir. Perçem, kadimden dur gelýänler, bir koşunna, jengde, solukda, hemme yerde işlenýänler. Pehlivan jengde ur pehliwanyň eline berýär, perçem ýere ýatsa dige jeng tamam bolýardy. Ahmedam şu perçemi saklayanmışlar. Peygamberimiz gaim duryanmıştı. Perçem baydak birinin elinden kaçta sen alardın. Perçem yere kaçmasın deyip koşunluğun baştaklarımdan tavşıryanmıştık. Bir tarih perçemen işimiz yok. Kadimden geliyen de bu Peygamberimiz de sahabalarını beriyenmiş. Ve rakibe sallallahu aleyhi ve sellem bagletehul bayda dol. Peygamberimizin de duldulatly gatyrwamışdyk. Şoňa minip zerehidon demirden koýnagyn geyip, kılıcını alıp, seferini alıp, kalkanını alıp, hemme jeng meýdanynyň zatlaryny alıp, oham gatyryna minip, sefin içine aýlanypdyr Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. واستقبل الصفوف صلى الله عليه وسلم وطاف عليها بعدها خلف بعض ينحدرون في الوادي فحضهم على القتال وبشرهم بالفتح إن صدقوا وصبروا. Ey sahabalarım, imanınızda kamil bolun, jeng meýdanynda qaim bolun, makam bolun. Allah bizim arkamızdır. Hudaý bizim kömekçimizdir. Mert bolup durun. Eger qaim dursaňyz, makam dursaňyz, Hudaý rahmatyny we kömegini iyi berjekdir. Gorkmaň. Şidilip öz sahabalaryny düşündiripdir. Özü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cinglatlarını giyip hakikat yüz döndürmez biladan hak rızası bilen başa daş geldi diye mahtum oluşan. Hakikat yüz döndürmez biladan hak rızası bilen başa daş geldi. Näme gelse Allah'ın razıçılığı bilen gelecektir. Girin meydana deyiptir. Emma müteessifane cing meydana hadir vakt kanib Hunayn yan wadiye o yagiri barya qala gureyli Hazreti Anas namadiya. Lamma intahayna ila wadi Hunayn fastaqbalana min hawazin shay'un la wallah ma ra'aytu mislahu fi dhalika az-zaman qattu min as-sawad wal-kathra. فلما تحدرنا في الوادي فبينا نحن في غلس الصبح إن شعرنا إلا بالكتائب قد خرجت علينا من وضيق الوادي. حضرت أنس رضي الله عنه رسول الله خادمة ايديه ايش او يني بريادق تيارلığımızda yok. İni bariyaqaq öwümizden şol hawazin kafirli çıktı. Allah bile ant bolsun şu tak ömrüme çeli, şu zamana çeli, şu jiri millet görmedim. Bir kadar kent dışı kafirla 24.000'den kanla 24.000-25.000 da olmalı. Geçen heftelerde geçenler öğlerinin arkalarını zenanalar da dünya mindiripdir o gurrunda geçti. Şeyli bir hümmerlik bolup ağladan içinde hiç kayfimizin yadımızda oymuzda hadir cengmolar diyemedik. İnşarna illa bil ketayib bölük müngden çıkıp bir de dofullulu deyiptir birden. Her oyun içinden çıkıverdiler müngden deyiptir. Köpsü de tir kaman menen okyay bilen musulmanlar atmana dörptürler. Fahamalu hamlatan wahida. Himmesi bir adam yalwal birden dofulupdurlar. فانكشف أول الخيل مولية وتبعهم أهل مكة وتبعهم الناس مع الأسف منهزمين. Sefin in awwalna ürküp qorqup iyidine gaçdy. 2000 nefer Mekkeli odal bahanadar täze musulman bolan we içinde kafir musulman bolmadyk da 2000 nefer hemmesi olady iyidine gaçdy. Şolaň iyidine düşüp galan 10.000 nefer hemmesi iyidine gaçdy diýipdir. Resulullah jan ýerde on gurrun soňra aýtdyr. Hani ýanna Hulafar Raşidin baham. Hani ýanna ki ulqan sahabalar on gurrun soňra geler. Emma mahal asaf 10.000 neferden 10.900 ýyzyna gaçypdyr da sahabalar. 10.900 ýyzyna gaçypdyr.
Tamam tarih kitapta ve hatta Kur'an-ı Kerim'de de şu vururun ba okuyup vereyim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. بيك الله تعالى قدرة كلامش خداي تعالى ايديه لقد نصركم الله في مواطن كثيرة. Ey musulmanlar, Hudaý kömegin mudam üstüňize oklaýady kan jiňlerde we kan ýerlerde. Ve yevme Huneynin, emma Huneyn günü iz a'jabatkum kasratukum, biz kan bun basylmaz diýdiňiz. Felem tughni ankum şey'a, han källiňi size peýda bermedi. Källiňi size peýda bermedi. Ve daqat aleykumul ardu bima rahubat, yergiň emma size dar boldy diýipdir. Darıgypdyr sahabalar. Resulullah da qaçanlar diýip aleyhissalatu vesselam ýygyna gaýdanlar diýip hemmeti ýygyna gaýtypdyr da. 11900. 11900. Summa wallaytum mudbirin. Kur'an şi hemmeňiz ýygyňyza gaçdyňyz diýip. Awwalky bir ştada bir gurruna deýliň. Awwalky derer ýeresi yeserin 70 yere dereri yeter diýerler. Şol Mekkeli bir kafirla çykyp geldi ha. Awwal gaçan şolada. Awwal gaçan şo. Jiňde de bir gaçdy, başgasynyň hawasy pozulýardy. Bir gaçagaç diýip bir patany bossa, ýüreklerine gorku düşürdi, hemmesine gorku düşýärdi. 100 namart mahtumulişan beter gaw aýdýa. Gör näme diýä? 100 namart yerini tutmaz bir merdin. 100 namardyň peýdasy ýok. Merd çeker täsibini ýylyň ýurdun. Merd adam ýylgynyň täsibini çekýändir. Bitiren nişin görüň namardyň jiňdur diýip gaçar duman ýoluksa. Bitiren işin görüň namardyň jiňdur diýip gaçar duman ýoluksa. Namarda adam özi tozan turunna düşman gelýär diýip gaçy berer diýipdir. Bitiren işin görüň namardyň jiňdur diýip gaçar duman ýoluksa, tozanna tursa, "Hey jiň mamnam gaçaýlyň" diýer diýipdir. Mudan namardyň etýän işdir diýip. Awwalky kafirliň eden hiç ýok. İkilenjisi görüň inni gaçdyda hemmes ýydy. Bir ýarym sagat çotada musulmanlar bir kynçylyk düşüp gaçyp bilseli da فلما كانت الهزيمة حيث كانت الدائرة على المسلمين فتكلموا بما في أنفسهم. دنيا نور. Ey musulmanlar, dünýä nur. Bizde çykyp göreýliň diýip beren kafirler içindäki zäher, içindäki afet, içindäki möýmöjüklerini çykarmana başlapdyrlar. Näme diýipdirler? La tantahi hazimatum dun al-bahr. O derýaýa sorga gaçarny musulmanlar diýipdir. Bula gawalarny diýip gülüşipdirler jiňiň içinde. Musulmanlaryň arasynda kafirler barda. La tantahi hazimatum dun al-bahr. Kulzum derýasyna garýança Mekke mukarramaň ýanyndaki derýa. Bularny derýa gaçyn gaçarny görüň bolar diýip gülüşmäni durupdyrlar. Ýene bir aýdypdyr. Ala batala sihr al-yawma. O Muhammediň jadugaryt bun ýürüme daw diýipdir. Basyllaw bola bun diýipdir. Azal kep mudam bolýan ha adamyň başynda. Musulmanlaryň bir aýdypdyr. Hayf Rasulullah jan seni öldürmeler diýdi bir näçe wagt içili. Ýoksa gaçyp barýan ýerimizi kellen keserdim sen diýipdir. Hayf öldürmäne ejadam ýok diýipdir. Ýene bir aýdypdyr. Terji'ul Arab ila dini abaiha. Ho qadim öz ak dinimiz geljek, butun başyna ýykylmaly boljak diýip azal keple içinde kafirleri adamlaryň içinden çykyp etdir bu görüň. Kafir adamlardan çykyp etdir. Aham Hazreti Akrame jogap beripdir. O Resulullah'ın hayır duasını alıp musulman bolan Akrame, Abu Cehl'in oğlu musulman bolupdy. Hada leyse bi qawl. Ey kafirler, bu kepiniň manasy ýok siziň diýipdir. Ve innemel amru bi yedillah azza ve celle.
Allah'ın elinedir bid'atlar deyiptir. Veleysel emru ila Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Musibet Resulullah'ın elinde der ki deyiptir. Allah'ın elinde deyiptir. İn udil aleyhil yevm fe inne lehul aqibe gaden. Şun basılanı bilen ertiyene basar da deyiptir. Nämiş ki alıva buurun deyiptir. İlimize qayttık da deyiptir. Ertiyene uğraqda kafirlara qaşyın deyiptir. Ve her hal şidret üsüsüne Müslümanlara müteessifane kıyınçılıklar oluptur. Adam alası içinde mal alası daşında diyen ha Türkmenin bir aydiyen kefi vardır. İçinde alalık bağmıştı kavlan. Yönü Peygamber'in yanında ağzap bilmeni gezip bir fırsat tapsak aydarsın deyip. Bu bir adimden gelen bernamadır. Ay namaza qatnayan, mescide qatnayan, Kur'an-ı Kerim okuyan, arasya geçecek bolyan. Onu boyun almalıdır. Nämäni? Şu din bernaması her hatsan bir tavakkuf etse, bir kütkürse, bir kıyınçılık yetişse va, mıdan bidirek adamla begeniyenlerle. Şu pest adamla vardır, bir kuruluşu, bir habis adamla vardır. Şu din bernaması, Kur'an bernaması, hücre bernaması, mescid bernaması, bir ak yolu var da Allah'ın yolu. Hop, birime kütkürüye de mahal sahabalı kütkürdü da. 11.900 nefer olup izine kaçıp var yani. Mıdam şu din bernaması kütkürse va, pes adamla begeniyenlerle. Hiç işgali yok. Bu kadimden gelen bernama da boynanmalı. Bu kadimden gelen de hatta Resulullah borttur görmeyen mi? Näme kepler aydılwati? Muhammed'in jadugariyeti bozullu bun dil aydılwati. Sana mana aydılsa da biz sen kim bolupdyr? Oy aydılsın. Näme işgal var? Resulullah aydylyp duran kefi öde. O da kim? Biz Müslüman boljak diýip Peygamberin ýanyna duran adamlar. Azal kef boynar. Kelläňde akçy öýüp goýup mescide ogurýaňdam, işte içkin maňa bir kep aýdylar diýip. Garardy ki halk biri hemmämiz silasyn. Mudam gow kep aýdylsyn. Ulamalar näme diýe? Din ulamaları näme diýe? Hatta bir alim adamy hemme kişi ýewse. Haqy, nahaqy hemmedin dogurlap goýberýän adam bolsa, şol adam imanyny zeýifdir diýe şu alim adam. Şu alim adam imanyny zeýifdir diýe. Ýoksa hemme kişi onu gowurmar diýe. Nämeden çirim? Haqy, nahaqy hemme kişinin dogry diýen mamalla, dogryny aýtmaýan mamalla ol adam. Son dogryny aýtsa onu ýigrin jurýan adamda baý bolmaly. Son dogryny aýtsa onu ýokşurýan adamda tapylmaly da içinde. 5. Din uğruna gelenden sonra Resulullah aydylypdyr. Sahabalar aydylypdyr. Gördi, men çalasym aýtyp barýan, aydylan kepleri ödedi. Ve bu jadugarlikler dewlew bi Muhammedin diýilýär. Nat ýüregiň ýakýan görüriň şuna, narahat etdi. Häzir hiç sat bolanak ki bir ýydyna gaçdylar, şaýat ýydyp öwrüp ýyda gaýtdylar. Häzir görüriň öwä ki şu jaz wagtda da fursatdan istifade edip gaçyp barýan ýerlerine de aguly kefin atyp barýanmyşdykda. Gör bidirek adamlaryň ahlagyny. Din urrunu kütkörü verse, mıdan bidirek adamla begenyendirler. Din evesi işi verse de qava adamla mıdan begenyendirler. Tanıyahma alır bu zatları. Ahirki ced derse, yine önkü derse. Hal kururun. Sahabala, biz basılmar fiyadiler, Huday Teala da kök öldü de. Han kârliklerinden peydası oldu. Huday yüreği qaimlik kuymasa, yüreği bir korku düşenden sonra, adamın yüreğini korku düştü. Qors bilen derman menen qorkyny aýyp bolýam, bolmaýar. Aramışy zor bilen tapyp bolýam, ýyl onuň üçin gözläp görüň, daruxana baryp qors ber, maňa aram bagş ber diýip, aramış tapyp bilen adam barmyş manaçy diýip, bir nefer tapyldymy? Musulman kafirden hiç tapylmady. O qagatşar ha. Aram bagşat. Emma aramış tapyp bilmedi. Aramış tapyp bilmedi, Allah'dan gelmedi. Sahabalaryň da ýüreginden bir aramış aýrylypdyr. Näme diýip? Ay bir kan bun basılmar diýipdir, Hudaý bir köketdir. Hem kan mortaňyz basynda diýipdir. Kömek Hudaýdan gelmeli bolýar. Mal, alym, tahsilat, pul, ewesalar Hudaýdan ne dilemeli. Hudaýa men şu zatdan bas seni köklü diýmeli. Tevekkül Allah'a etmeli. Geleýin Resulullah'ın zindigi namasyna. Ýydyny alyp gideýin. Göreýil Resulullah jan ýerde. Han döwrüňdäk sahabalar. وبقي رسول الله صلى الله عليه وسلم ونفر قليل في الميدان يتصدون لهجمات المشركين. رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد حبيب الله، محمد أشجع الناس، أكرم الناس، أعظم الناس، أعلم الناس،
ahlamun nas, abarrun nas sallallahu aleyhi ve sellem bir gerek iýinni özlemendirde gaçaýyn. Bir gerek iýinni özlemendirde. Emma 12.000 sahabaň 1.900 10.000 iýdine bir öwürli. Näçe nefer galdy? 100 nefer galdy. 100'ün içinde tek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir iýdini özlemendir. Ýekide ewe sürüpdir. Ýani 100 sahaba bir pikirine urupdyr. Emma Resulullah ba durupdyrlar. Barakallah. Bir tek Resulullah galypdyr. Pikirine ýüregine de düşmendir da. Ýekide olsa kiçikden de hamana. Peygamber gaçmar men hiç wagtda diýipdir. 100 sahaba, bir rivayette 80 sahaba döwreginde galypdyr. Olar ýüregine bir urupdyr, emma gitmendirler. Göreyli Hazreti Abbas näme diýär? Son Hazreti Abbas Resulullah'ın rekabından tutup barýanmyşdy. Resulullah'ın uýonundan tutupdyr. Laqad ra'aytu Hazreti Abbas aýtýaşyna. Laqad ra'aytu Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'ahu Abu Sufyan آخذا بسفر بغلة رسول الله صلى الله عليه وسلم والنبي صلى الله عليه وسلم لا يألو ما أسرع نحو المشركين فأتيته حتى أخذت بحكمة بغلته فشجرتها بالحكمة. حضرت عباس رضي الله عنه أيديه حضرت أبو سفيان رسول الله ركابنا تتبريادي شول إيدنا غتبريا قال ödümü yitirip Resulullah'ın uyonundan enanından uyonundan tuttum qatırının ve çektim sakladım ki Resulullah öve gitmesin diye. Çekeledim ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öve gitmesin diye ve Peygamberimiz de hey öve gaşin sürürdü. Aham Hazreti Abbas'ın bir dadı varmış. Hey öyle zarçmıştı. Sesi, sauti, sedası biter katmıştı. Şimdi sahabeler iyidine kaçıp var ya. 100 sahaba yanında var. 100 sahaba ne mi olsun? 25.000 neferin beraberinde. Yok hesabı ne var ya. فقال صلى الله عليه وسلم يا عباس اصرخ يا معشر الأنصار يا أصحاب السمرة. Peygamberimiz aytıptır. Ey Abbas! Hani Medineli sahabalar deyiptir. Gıygırış Medineli sahabalar deyiptir. Ya ashab samura. Hani bağın eteğini men elimden tuttular. Ya ölürse ya kaçmart dediler. Gıygırış olar deyiptir. Gıygıranda ya ashabal samura deyip gıygır. Bağın eteğine men maşi sahabalam hani gıygır deyiptir. Hazreti Abbas bile bilen gıygırıptır. Kilometreçe sesi eşitleyen adammıştı. Bile bilen ya ashab ya ashab aş-şecera ya ansar ey Medineli sahabalar. Medineli sahabaların kulağına getirdi bir ses. Bilipdirler ki Resulullah iyidine kaçmandır. Peygamberimiz du fenadeytu ya ma'şeral ansar ya ashab as-samura. Peygamberimiz ba ve durulluğun sahabalı eşitip فأقبلوا كأنهم الإبل إذا حنت إلى أولادها يقولون يا لبيك يا لبيك. İzni öwürlüp baryan sahabalar köpsü Medineliler diýeleri bilen barýadylar we eşitdiler ses iýden gelýär Resulullah'ın badygyny we şondan özlerini diýelerini öwürjek boldylar emma diýeni öwürüp bolmaýan näme himmetinin yüzü iýde gaşyn barýa. Diýelerinin böküp kılıçlarını alıp zerihi dollaryny egin maşlaryny alıp bir diye ödünün köşüne gaşyn qaydanna öwünni her zat dursa innemeyşiyali kaannahum al-ibil ida hannat ila awladiha köşüne gelýän diýeleri ýaly bolup müňden sahabalar Resulullah gaşyn ogra berdiler iýdine ýene peýgamberimize gaşyn gaýtdylar ya labbeyk ya Resulullah diýip. Aham peýgamberimiz döwrüni wagt sahabalan gelýärligini bilip gıýgyrypdyr. Ya ansar Allah ya ansar Rasuli. Ey ansar sahabalam deyiptir. Ey dinin kömekçiler deyiptir. Men dun deyiptir. Men iyile gaýtmanlardan deyiptir. فيذهب الرجل منهم قائلا لبيك يا رسول الله نحن معك يا رسول الله بابي يا رسول الله بابي قaytı vertir sahabalar. Peygamberimiz de qaydanır deyip sahabaların himmeti iyide qaydallarının asl delili şuwardır. Ohum yeni peygamberimize gaşyn öwürlüpdirler. Yani jeng meydanına gaşyn. Hazreti Abbas näme diýär?
sahabalar naýda bilen bigader kän bolup peýgamberimize gaşyn, jeň meýdanyna gaşyn ýene öwürlülile şu musulmanlaryň naýdasy Rasulullah gelip digamasyny şoň öýde maňa gaýgy boldy diýdi. Bigader gaty ýygyny öwürlülile, bigader mert bolup ýygyny öwürlülile aýtýan kefni özi men gorkdum şulaň üstüne inni hatta la akhafu ala rasulillah rimahum ashaddu min khawfi rimahal mushrikin. Kafirlaryň naýdasyndan gorkmak diýipdir. Ýygyň bigader çolup gaýtdy musulmanly eline naýdawa. Şu musulmanlaryň naýdasy Rasulullah digamasyny diýip şadar gorkdum ki Rasul sahabalar beter gaty gaýtdylar diýipdir. Aham aňyrdan gelakana fahtalatu wajtaladu inni jeng başlapdyr. Musulman kafir qoşlaqana jeng meydan başlapdyr. Ve Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem qaimun ala baghlatihi yaqul Allahumma inni as'aluka wa'dak la yanbaghi lahum an yadhharu. Rasulullah jan qatrynyň üstünde duranmış. Onu durup peýgamberimiz inni jeng meydan başlady. Dua edipdir. Ey Rabbim Allah wa'dan ma'dy kömek berjek diýip kömegiň iyi berewer diýip. Kafirler, şu pest adamlar, musulmanlar bassalar gelişmez. Hudaýa kömegiň iyi ber diýipdir. فأشرف كالمتطاول في ركائبه فنظر إلى قتالهم فقال الآن حمي الوطيس. هم kenar raq çekilipdir bir tohar sahabalary Hazrat Abu Bakr Siddiq, Hazrat Umar al-Faruq, Hazrat Ali Murtaza, Hazrat Osman, Hazrat Fadl, Hazrat Abbas, Hazrat Abu Sufyan bir tohar sahabalar bilen kenara çekilipdir. Bu Hazrat Harisa ibn Nu'man. Aham aýdypdyr al-ana hamiya al-watis jeng inni gazdy diýipdir. Inni jeng meydan başlady, inni ot turdy, inni tamdyr gylyp başlady diýipdir. Aham ştada bir gurrunma peýgamberimiziň näçe sahabasy galypdyr. Şu gurrunda aýdyp inşallah inni kehifde jeng ýydini alyp gider. Wen haza Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zatal yamin. Beter muhim gurrun şday. Am peýgamberimiz bir kenarra çekilipdir. Sağ tarafraga. Bu bir tohar ýanky sahabalar da ýanyna barmış, olar da çekipdir kenara. Aham Hazrat Harisa ibn Nu'man Medineli sahabasyna aýdypdyr. Ya Harisa kam tura allazina sabatu. Jeng meýdanyna ýygyna gaçmadyk adamlary näçe nefer görýän diýipdir. Hemmesi gaçdy da. Näçe nefer görýän diýipdir. Ýygyna gaçmany men ýanymda durallar diýipdir. Hazrat Harisa aýdýa فالتفت ورائي تحرجا فنظرت عن يميني وشمالي فحذرتهم 100. Aham Rasulullah'ın cevabını vereni bir döwrümi, sağımı, solumu, iyidimi gözledim. Ya Rasulullah 100 nefer badiş qalanlar diýipdir. Faqultu ya Rasulullah hum 100. Aýtdym ya Rasulullah 100 nefer başla diýdim. Bu gurrun ştada qaliye bir jengden soňra mundan bir ýyl geçenden soňra hamana Medine barallaryndan soňra bir waqia bolupdyr. Hatta kana yawman marra ala nabi sallallahu alayhi ve sellem ve huwa yunaji Jibril ala nabina ve alayhi salatu vesselam. Hazrat Harisa wa ýang peýgamberimize 100 nefer bad diýip jogap berdi. Şo bir gün peýgamberimizin mescidin deňesinden geçip barýarmış. Bu gurrun aýtmasak nagys bolýar. Peýgamberimiz de Hazrat Jibril bilen bir zady gurrun geçip duranmış. Aham Hazrat Harisa salam bermäni geçipdir. Aham felemma raja'a Harisa sallam. Aham öwrülüp gelýäkä peýgamberimize salam berdir. Hazrat Harisa al 100 nefer diýip jogap beren. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem ma mana'aka an tusallima hina mararta. Hazrat Resul Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr ey Harisa hali geçip barýakan näme bize salam bermedin diýipdir. قال رأيت معك إنسانا تناجيه فكرهت أن أقطع حديثك. أي بلن edeplerini. Onda ya Resulallah yanında bir adam madi. Sen şoň menen gurrun edip dudun. Hazrat Jibril çıkda. Sen gurrun edip dudun bitir gurruňyzy qızgymypdy diýipdir. Gurruňyzy kesmäyin, gurruňa mygahym bolmaýyn, bi edepçilik bolamasyn diýip deňäňden geçtim da diýipdir. Ema öwrülüp gelýäkam ýanynda ýokdy, inni salam berdim diýipdir. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "Aw qad ra'aytahu?" Qala na'am.
Men yanımdaki adam gördün mü sen deyiptir. Hawa gördüm, anda adam mı adı deyiptir. Hazreti Dihye mi qadiyadım deyiptir. Dihye diyen bir sahabalan deyip. Peygamberimiz näme deyiptir? Ama inne zalika Cibril ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam ve qala ama law sallama laradattu aleyhi qawqul hasim. Ola Cibril deyiptir. Sen deňämizden geçende seni gözläp qaldy deyiptir. Ey jawan dost. Ey musulman. Ey Türkmen. Sen geçip barýakan seni gözläp qaldy deyiptir. Mana waha bu ürünlerde. İman maha bu ürünlerde. Ve aytti ama law sallam laradattu aleyh. Şu geçip baryan sahaba esselamu aleykum diyen bolsam men şoňa we aleykum salam diýjekdim diýipdir. Ama law sallam laradattu aleyhi. Eger salam meren bolsa we aleykus salam diýjekdim şoňa diýipdir. Ama innehu minas samanin ve fi rivayetil Waqidi ahadul mi'a. Ya Resulallah deyipdir Cibril. Bunun soňra Peygamberimiz şu harisa tarif ediweti, aýdyweti. Cibril ferişte aýdypdyr, salam merse we aleyk diýjekdim. Ya Resulullah, bi o 80 neferin birahyym deyipdir. Bir riwayetde 100 nefer da. Oňa Peygamberimiz aýdypdyr. Ve mes-samanun 80 diýeniň nämeseň deyipdir. Qala yafirru an-nasu anka ghayra as-samanin ve yasbiruna ma'ak yawma Hunayn. Yawma Hunayn. Yawma Hunayn. Aham Peygamberimiz Cibril ferişte aýdypdyr. 80 nefer 100 nefer diýeniň näme diýipdir? Hazreti Cibrail näme diýipdir? O jenge Hunayn'ne hemme kişi qaçanda 80 nefer 100 nefer durmadymy diýipdir? Ýanky barýan şolaň biride diýipdir. Ýanky barýan şolaň biride diýipdir. Hudaý üçin adam mertlik etse Allah'ın ýanynda adam boş gaýtmaýan. Adam namartmışdyk. Hudaýyň gapsy durşuna wafamışdyk. Mahur muhrun içinde gitmeliler şu. Hemme jenge girelle. Mahur muhur bolmaz Allah'ın gapsynda. İnsanyň gapsy mahur muhurdur. İnsanyň defteri mahur muhurdur. İnsanyň otagy mahur muhurdur. İnsanyň hesap kitabı mahur muhurdur. İnsanyň gowurmasy mahur muhurdur. İnsanyň mehabbeti mahur muhurdur. 4 yıl 5 yıl gowurşyp iýini titrap aglap duran insanlar. Gowur ýani men äpper kitdi diýip duran insanlar. Owadallah pulrak, gelşikirrak gördi. Maňa doga berdi diýip Allah başga biri bilen gitýän adam insanlar. Tarafy gaýyk etmäni, taraf pikir etmäni, aý ölelimde däki diýip Allah goý berýän, aslen men pikirini etmäni, beýli gülüp gedýän, men aglatyp goýan insanlar. Allah'ın gapsynda namarçylyk bolmaz. Allah'ın gapsynda bewefalyk bolmaz. Gör onu Cibril ferişte näme aýdywati? La yadillu Rabbi ve la yansa. La yadillu Rabbi ve la yansa. La yadillu Rabbi ve la yansa. Hudaý ýaňyşmaya, Hudaý azmaya, Kur'anda var şu urun. Hudaý unutmaya. Yani Hudaý Taala'nın gapsynda mahrum muhrluk ýok. Rahatça hemmäňiz bilýäňiz. Femen ya'mal misqala zarratin hayran ili yarahu. Femen ya'mal misqala zarra. Allah aýdýaşyny. Ola uluqan işetipdirdi. 100 nefer olup bir iýdini gözläpdirdi, emma gitmehenlerle. 10 mirmin sahaba, 10 kümmün sahaba iýdine barýaqa bula gitmehenlerle. Bula uluqan zat. Allah Taala näme diýär? Hey insan, hey köpläp duran, hey eşitipdir Allah. Hudaýyň näme diýär? Zerre penjaradan öýe gün nişanny bir oňjak zatda uçmaýarmy? Eliň menen tutаңdy, elinde ýok, emma günüň ışıgyna görünýär, günüň ýaktysyna. Şoňa zarra diýär araplar. Femen ya'mal misqala zarratin hayran. Her kim bir zerre gowluk etse, Allah näme diýär? Yarahu, şo gowlugyny görer kıyamatda diýipdir. Şo gowlugyny men boş goýmaryn diýipdir Hudaý Taala. Fakat şu ayan tekrar edip oturamalymy? Femen ya'mal misqala zarratin hayran yarah. Zerre miqdar şu günne görünýän ha penjaradan. Şu miqdarda gowluk etseň, ýadyňa salsaň da padaşyny görersiň diýipdir Hudaý Taala. 100 nefer gözde. Cibril ferişten aýdyp durallygyny gözde. Bu barýan gözläp galypdyr. Bu barýan o Hunayn'in içinde kaby diýipdir. Bu barýan bu Hunayn'in içinde. İydi näme? Cibril ferişte aýdypdyr. Şunu okyp tamam edin. Rizquhum ve rizqu awladihim ala Allah Taala fil cenneh.
Hudaý Taala şu 100 neferden çürüm yürüýti cennetde jaýda taýýarlap goýdy. Şolaň oglaň uşagyny da taýýarlap goýdy diýipdir. Şu 100 nefere cennetde yürüýti ur jaýda taýýarlap goýdy. Şulardan çürüm we awladim şolaň oglaň uşagyndan çy. Oglaň uşagy näme? Jeňde ýokçy bar jeňe gaşyn gidip edip ak ýürek bilen ýola salyp goýberdirler. Hudaýyň ýanyna hiç boş gitmeýän. Rizquhum ve rizqu awladihim alallahi Teala fil cennet. Şu 100 nefere yürüýti cennette padaş wagitdir. Allah Teala gursaklaryňyzy zendegileňizi nuri imandan doly etsin inşallah. Hudaý iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý Teala hemmäňizi hassa bendelerinden etsin inşallah.